Tomusky dynç möwsüminiň başlanmagy bilen daşary ýurduň ýokary okuw jaýlarynda bilim alýan türkmenistanly studentleriň ýene 4 sanysy Aşgabada dolanan güni paýtagtyň halkara aeroportundan göni çağırış boýunça harby gulluga uğradyldy. Bu barada Hronika Türkmenistan neşri öz ýurdu içindäki habarçylaryna salgylanyp habar berýär. Studentler 1-nji iýunda giýje Türkiýeden Aşgabadyň aeroportuna geldiler. Olaryň ikisi Mary welaýatynyň Bayramaly şäherinden we beýleki ikisi de Lewap welaýatyndan. Studentleriň enatalary olary garşy almak üçin Aşgabadyň halkara aeroportuna gelipdi. Ýöne enatalar studentleri garşy alyp bilmediler diýip neşir 4-nji iýunda çap eden habarynda aýdýar. Maglumata görä enatalaryň dürli idaralara eden ýüzlenmelerinden soňra 3-nji iýunda tanış bilişler arkaly öz çağalarynyň çağırış boýunça harby gullugy berjaý etmekler üçin Aşgabat şäheriniň harby wekilligine alınıp gidilendigini bilip galýarlar. Ýaşlaryň Aşgabat şäheriniň harby wekilliginiň harby gullukdan boyun gaçyrýanlarynyň bölümine ýerleşdirilendigi aýdylýar. Olar pasport barlyklaryndan geçenden soň desine soraw çekildi. Bu ençeme saat dowam etdi. Şondan soňra Aşgabat şäheriniň harby wekilliginiň ofiseri olaryň Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde gulluk etmek üçin çağırlandygyny ma'lum etdi diýip neşir öz habarçylaryna salgylanyp ýazýar. Azatlyk radiosynyň bu maglumaty öz ýurdu içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Ýöne bu waka Russiýanyň ýokary okuw jaýlarynda bilim alýan türkmenistanly bir studentiň Moskwadan Aşgabada dolanan güni paýtagtyň halkara aeroportundan göni çağırış boýunça harby gulluga uğradylandygy barada Azatlyk radiosynyň ýurdu içindäki habarçysynyň beren maglumatyndan 2 hepde soň gawat geldi.